salam, hurmatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 28 aprel hepdeniň ýeşilme güni. Hoş geldiňiz. Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallarına. Hurmatly vatandaşlar, şu gün men bilen gepleşige Muhammed Döýji, ýagny Konstitusiýonly Centryň ýolbaşçysy gatnaşýar. Muhammed ağa, salam aleykum. Selamünaleyküm Murat ağa, selamünaleyküm vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şuňky çykyşymyzyň temasy Türkmen intelligensiýa ýüzlenmek. Ýagny demokratik opozisiýanyň adyndan Türkmen intelligensiýa ýüzlenmek. Ine gepleşigime başlamakam Muhammed ağa ruhsat berseňiz, men size Türkmenistandaky vatandaşlarymyň aş gaýdyny aýdyp bereýin. Ine Türkmenistanda koronavirus bolandan tanjym edilen adamlar, laytada ýaşuly adamlar şuňky günü ýüreginden tutup ölýärler. Ine şoň näme hiç kim bilen ok. Şol tanjym edilen soň häzirki ýa-ni onuň bedeni gowşak bolýar. Şo gowşaklyň ýa-ni tanjymyň esasyna ölüme getirýär. Ne şul zatlary medik tarapdan hünärmetler ýaňlatdyrýar. Şunu hökman aýtyp beriň Murada. Hökman suratda tanjymy kim ruhsat berdi? Kim ýa-ni şunu karar çykardy? Näçip Hytaýyň tanjymy karar çykardy? Kim şonu eden bolsa, ýa karar çykaryp şonu getirden bolsa, şol adam hökman jenaýada çekilmeli. Biz sizin bilşiňiz ýaly ulum Serdar Berdimuhamedow, ine şol adam gurbanlyk ki hökman surasa jenaýada çekilmeli. Bir topar adam tanjymyň esasyna, ýagny tanjymyň hissesi sebäpli ine ölüp gidýär, naýtada ýaşurlarmy. Näçip şu ýazat edilýär, näçip şun ya komissiya dörülüp şu ýygarlanan oklar bize jogaplar gerek diýip ine vatandaşymyz Türkmenistandan jaň edýärler. Ýene bir habar geldi, gennejeler ýa aýal maşallar jaň edip bizar edýärler, ine şeýle diýärler. Ýol ýok. Garşylyk alynandan bäri bir gysym çagynla asfaltlam ýollarymyza dökülmedi. Ýollardan geçer ýerler ýagşy ýagaýsa diýdiňden palçyk geçip bolany. Olaytada kakıda yaşayan vatandaşlarımız, Marvel ayetin bayramali, vekil vaadar etrafının, yolutin etrafının yaşayıcıları can edip yine şurayali az şikayetini bildirýärler. Yol yok, çağlarımız okul gidibilen ok. Diýdiňe çenli çukur su, traktor minip geçämeden geçip bolan ok yollardan. Şunu gayret edip aýdyp ber, Murad ağa, egerde yollar olmasa biz yol etjek ve yürüyüş etjek diýip aýdýarlar. Yine Serdar ve Gurban Berdimuhamedow. Siz häzir dünýäde pul böller, ýa-ni Arkadaq şäheri gurjak bolýaňyz we Arkadaq şäherine ýa-ni 150-200 milyon dolar ýalňyşmasam mesjid gurjak bolýaňyz. Ine şu zatlar durup, siz gatly çalt ýagdaýda ýollara geçmeseňiz, ýollara oňup başlamasaňyz, kakan ýollaryny, vekil waadar, bayramali ýolutin etrafynyň ýollaryny oňurmasaňyz, ine adamlar köçer çykyp ýolları beklejek diýe. Soň ýürüş etjek diýe. Ine men size Türkmenistandan gelen habarlary aýtdym. Indi bolsa biz kiçik bir video seyredelim şu Türkmenistandan gelen videolara Muhammed ağa. Bir video bu temamıza geçelim. Hormatly vatandaşlar seyredin. Darganata Gydylbaýdak diýilen ýerde, Gydylbaýdak obasynda ine şuraya ýollar. Inşallah. Take a deep breath. Yine hormatly vatandaşlar, görüşmek ýaly Türkmenistan'da Darganatada entegam ýollar gowy. Munça bolsa intek çağlar köçe çykan bile ýöne vekil wazar ýola tön
Hata etraflarından yolları, hata şehirden yolları ater bitirdi. Ne şunu adamlar ne adamı bildiler ve koça çıktı. Ne mesela şuraya tercih edildi. Biz ötemanda geçerli Türkmen intelligensiyasına yüzülmeli. Yani şu temada biz Hazır Muhammed Ağa bilen Türkmen intelligensiyanın ýagdaýy boýunça, geleceği boýunça ve näil çıkalga var şu agyr ýagdaýyndan şu barada biz gurrun ederiz. Muhammed Ağa, birinji bilen size söz berýän. Sağ ol Murad ağa. Murad ağa deredim. Bir ýurdy östürip bilýän, bir ýurdun agraýyny galdyryp bilýän intelligensiýa hataplanýar. Yani ola hemme abrazowny okan, bilim alan, okap bilýärler, yeni öwrenip bilýärler, ilmi işleri geçirip bilýärler. Ýurdun içinde kulturany östürip bilýärler, tungaty östürip bilýärler, ilmi östürip biljekler şolar. Bizim çağalamada ilim berip biljek, olar östürip biljek şolar. Şol üçin hem her bir döwlet eger ýurdy östürjek bolsa, ösüş ýoluny girjek bolsa, birinji oçurtda ülk vermeli dady şu intelligensiya sferasy. Bizim ýurdumyzda 32 ýyl bäri şu Türkmenistan özbaşlyk bolandan bäri hukumet intelligensiýany, yani bir intelligensiya diýemizde umuman bir nemede alda hukumetin içinde aýlyk bilen işleýärler. Diýip alaýlar. Şulara hukumet tarapdan doğru derecede aýlyk tölenmediği için şolon hemmesi içinde işleýärler. Güzranly görjek bolsalar bir kanun yollara baş koşmasy koşmaly bolýar. Şo sebäpden hem köp cinayetçiler halkın kellesine hemişe günme-gün düşer bolýanlardy şu taraflardan, yani kiçi ağır meşberde kanun bozulmalı adamlar köp azar berýär. Sadike çağan yerleştirecek bolsam pul berýän, okuwa girecek bolsam pul berýän, işgolda hem çağalama okuwçylar azar berýärler, ta ece kakaty gelip pul berdim, ta şöyle nemetdi. Şol üçin hukumetin etaati intelligensiýany aýlyk bermäni olary bir kanunçylyga mecbur edip bir kanunçylygyny bilip dasýa hukmyny alıp olary gytap öz diýenini etdirip berdi. Şol üçin bizim ýurdumyzyň içinde eger intelligensiya diýen adamlar öz ykbalyny ütgetjek bolsalar, öz durmuşyny ütgetjek bolsalar, biz gurbanlyk eýdip etirme şolar çagyrýar. Biz konkretni berýän planymyz bar. Günneki doşar bolýan problemaňy şo taýda aýdym, bizim aýtjak bolýanlarymyzdan şey. Eger şu hukumet çalışsa, hakyky geljek hukumet şunu ýanyk bolmaly. Birinciden bütün hukumet içindäki işleýän adamlar aýlygy şola dastatçyny hiç daha muhtaç bolmany, kanun bolmany, dastoyny ýaşar ýana aýlyk tölenmeli. Biz şonu dogry şolary üstün edersip tölerýär. Şo sebäpden eger kimde medisine sferinde işleýän bolsa, eger wraç bolsa, elinde lisensi bolsa, olu en ýokarky dünýäde bar tejribelerden haýyrlanyp, biz şolan aýlyklary o derecede tölenip, ondan özleri gidip yine de medikal centerleri, şahsi medikal kliniklerini açmana, öz lisanslarının esasında biz doğru şolara töberýär. Ta halkı gıtta pul almasınlar, öz hünerini görkedip, öz etmeli işlerini edip, halka o hizmet edip, halkın hem söýgüsini münasip bolar yani. Hem yurdun içinde beceriş sisteman düzeldir yani biz şoları öpçületmene borçluyuz. Bizim yazıcılığımız en bedbaht kalk bizim yurdumuzda bizim yazıcılığımız. Yazıcılara niyazaftan tuttaşın için azar var mı verdiler. Yurdun içinde metbuat, adat metbuat yok. Neşriyat dine hükümetin eline, dine hükümetin prikazı boyunca adamların kitap çap oluyor.
şahsi çapkanalı yok. Şol üçin bizim yazıcılarımız eger bir zat yazarsa şonu çap etmegi hiç ilim mümkinçiligi yok. Eger bir yerden mümkinçilik çap etjegem bolsa, hukumet diňe hukumete yarayan dady şoňa çap etdi. Şu sebäpden eger çap edibem, indi men şunu boldum bir yerden pul tapdym, girdin çap etdirdim diýse-de, ýurdun içinde şonu satyp şondan peýda bolmayan günni geçirmäni mümkinçiligi yok. Şol üçin biz bütün dünýäň tejribesinden haýyrlanyp, yazıcılar bir ýurdun kulturasyny, edebiýatyny, tümüňi östirip bilýän adamlar, ola talantly adam, şola iň uly hormata eýe bolmalygyny biz bilýär. Şol üçin biz Türkmenistanyň metbuat azatlygy dol üçin etmek bilen hususy eýeçilikdäki çapkanalary açdyrmaga ruhsat bermek bilen sanzurany düýbünden aýyrmaga ruhsat bermek bilen biz talantly yazıcılara dol şert görer, ta ýurdun içinde, dasta içinde pul kazanıp öz eýeçiligini näkidady, yani öz hunerini, öz yazıcılık okuýuny östürip bütün ömür öz halk eden hunerleri şolara girdeci getirer, ýanak bir şolara şertdiler. Ola indemeýler hukumete gelýän adamlara kitap ýazyp öz talantlaryny skrite saklap, öz içindäki etýän azat pikirlerini gahar bilen yüreklerinde saklap ýörmäge biz olary mejbur etmek. Biz Türkmenistanyň aýdymçylary, tumut içindäki işleýänler, biz olary bir adamın hyzmatçysyny öwürmäni, ola aýratyn, swobodna, hiç kime degişille öz opşusymyzda hyzmat eder ýani. Öz halkymyza, ýurdumyza hyzmat eder ýani. Şert töredip teatrda, kinoda, tumut sferadaky işleýän adamlara dol şert töredip hemmesine öz tumutlaryny östürip dastatykda ýaşar ýani. Üçünçilikde ýaşar ýani. Halkyň tiýlegiňe gazanar ýani we hemişe öz ýurdunyň öwündäki edeni işine gowanyp geder ýani, hormatly ýaşar ýani eder. Şol üçin biz bütün yazıcılardan, şahyrlardan, hudojniklardan, tumut işgärlerinden, hukumetin içindäki işleýänlerden, ministerlikdäki işleýänlerden inni stop diýin. Indemeýler bir kanun yol bilen pul kazanjak bolmam. Sizin meseleňiz belli. Sizin meseleňiz şundan ibaret ki hukumet size hormat koýana, sizi ulýana hormat etýär, sizin talantyňyzyň eýesi, sizin okuy pulunyň eýesi, size yol açana, sizi bihançylyga mejbur etýär, size har bolmaga mejbur etýär, size yaranjyklyk etmäge mejbur etýär, sizi adamçylykdan, wejdandan, imandan atgalýar. Şo sebäpden Türkmenistanyňky siýasy ýetgeçlikler sizin durmuşuňyzy düýp götür, dastoyny işläp ýaşar ýanar. Ýokarky uniwersitetlerde, institutlarda, kolleşlarda mugallim bolup işleýär. Indemeýler siz hiç wagt öz okuwçylaryň ardyndan çörek almarsyňyz. Olar gyssa pul getirip, ondan men baha goýarym diýip olaň öwünde kiçelmersiňiz. Siz dastaşyny aýlyk alarsyňyz. Biz Türkmenistanyň içindäki institutları, kolleşler dünýä derejesine ýetirip, dünýä sistemasyna gabat getirip, olary hem döwlet tarapdan budjet berip, hem şahsi institutlary açmaga ýol açmak bilen biz mugallimlaryň, uniwersitetdäki işleýän mugallimlaryň, professorlaryň, akademiýadaky işleýänlerin ilmi östürmekde, okuwçylary gowy terbiýelemekde, öz şahsi durmuşlaryny düýp göter, dünýä gabat geler ýana şert töredýär. Indi hiç bir mugallimy kiçelip okuwçysyny mejbur edip pul aljak bolmaz. Burada men boldum. Sağ olun Muhammed ağa. Menim goşup bolýan hormatly vatandaşlar, bizim intelligensiýamyz, siz muallimler, siz hünermekler, siz yani dürjülük işine işleyen yazıcılar, şahiyerler, aydımçılar,
siz rejissörler, aktörler ve şunu mendeş yani ilmi yani gözlü, akıl bilen işleyen adamlar. Yine men size bir näçe material öküdeyim. Sizin aylıklarınız näil bolmaly? Näherrak yine Ýewropada, Amerikada näçe sizin aylıklarınız bolmaly? Şoňa görä şonu bir seyret geçelim. Ondan men ýa kirleşim dowam ederim. Ünsürüm, hormatly vatandaşlar. Eger Ýewropany alyp görsek-de, ine Sevdim. Ýewropada ine wraçlaryň aýlygy İrlandiyada ýylda $172.882 euro alýar. O diýmek näme? Takminan $180.000. Ondan az köpüre. $180.000 siz 10k paýlasaňyz diýmedim diýende $16.000 aýlyk alýar. Aýna. Ünsürün aýna wraçlar. Ine Niderlandada 160.869 euro bolanda dolar geçirsen 170.000 golay dolar aýlyk alýar ýylna. Onam 10k paýlasan $15.000 alýar aýna. Aýna. Siz ýylda alyp bilemler, ol aýna alýar. Ine şuraya aýlyklar Belgiýada, Islandiýada 155.000, Germaniýada 146.000, Welika Britaniýada 136.000, Fransada, Portugaliýada, Italiýada ýa-ni 100.000 golay euro aýlyk alýar. Ýöne 100.000 golay euro aýlyk alanda onun sosial garantiýalary köp. Kompensasiýa bolýar. Takminan $178-180.000 bolýar aýna. Onam kesik desem 25 dolardan 38-40-50 dolara çelli ýa sagatna tölenýär. Ünsürüm. 4 sagatda işler sizin bir ay aýlygyňyz alýar. Yarım gün işler, yine Ýewropada wraçlar, yarım gün işler sizin ýa-ni bir aýlyk aýlygyňyz alýar. 4 sagatda. Sizin aýlyklaryňyz şonuň ýardy bolmaly. Ine hakyky aýlyk bar. Siz sagatna diýmedim diýende $7-8 aýlyk almaly. Minimum. $15 çel aýlyk almaly. 7-den $15 çel medisinsk personalyň ýa-ni derejesine görä. $15 aýlyk alsaňyz sagatna sen aýyna takminan $2.000 aýlyk alýar. Yani şol aýlyk alanda sen ziyat kalmarsyň, ýa-ni medisinski dermanlar satmarsyň, sen adamlary ýa-ni etmeler operasiýa etdirmersiň, sana aýlyk ýeterlik bolýar. Türkmenistanyň ýa-ni möçberine diýmedim diýende $2.500 aýlyk alsaň işläp bolýar. Sen kösenmän, ajraman, ýa-ni ykdysady ýagdaýyň, durmuş ýagdaýyň, sosial ýagdaýyň normal bolup işler ýaly şol mümkinçilikler berýär. Ine biz demokratik vatan Türkmenistan Halk Hareketi, Koordinasyon Centri, demokratik opozisiýasy biz size şonu hödürlýär. Biz size bu aýlyklary hödürlýär. Ýa-ni intelligensiýa beýleki adamlardan gaty köp işleýär. Akyl paýpat bilen öz aklyny köp kullanýar. Onun edýän işleri uly ýokary derejede. Sen wraç bol, hünärmend bol, muallim bol, oň tapagy ýok. Şoň üçin aýlyklarym şoňa görä bolmaly. O diýmek işiň aýlygy sizinkinden pes bolmaly. Ýok, oň öz derejesi bar. Ýa-ni öz edýän işine görä. Her kim öz edýän işine görä bolmaly. Gelin seyredelim, ine muallimler näçe alýar daşurukda. Ine Lüksemburgda 69.000 aýlyk alýarlar, ýa-ni ýylna. Şweýçariýada 66.000, Daniýada 54.000, deňeşdirsek ne Tursada 8.330 euro aýlyk alýarlar. Diýmek $700-650 ýa-ni 35-45 saat işläp şonu alýarlar. Ondan köp işleden, ondan köp alýar. Ine şol ýaly aýlyklar bolmaly bizde. Bizde pes aýlyklar bolmaly muallimde. Bolmasa muallim ziyat kalmaly bolýar. Institutdaky muallimler para almaly bolýar. Instituta girmek üçin ýa-ni Minobrazovaniýa ziyat kalmaly bolýar, rektor ziyat kalmaly bolýar. Şu pullar şolar alýarlar. Ýöne kanun ýolunda däl, bir kanun ýolunda. Ine şu bir kanun, gara buhalteriýany, gara ykdysadyny biz ýatyrmaly. Biz gol tölemeli,
halkımıza el yeterlik yani mümkünçilikler bolmaly. Sen ine ýalnız Muhammed Ağa dogry aýtdy. Sen wraç lisenziýaň bar. Sen ine hökümet больницасында işle. Goşmaça sen частный klinikada işläp bilýän. Öýde has ýokuralyklar ýaly. Ya da sen частный klinikada işle. Öz klinikan aç. Şo ýerde tariflaryň ýa-ni keskitleriniň tariflary bolar. Şo boýunça işle. O tarifler tetse gop gazanyp bolýar. Ine şu mümkinçilikler bolmaly. Ol Serdar Berdimuhammedow oňa ruhsat bermeli, ya Gurbanow oňa ruhsat bermeli, o zatlar ýetip gitmeli. Ine şoň üçin intelligensiýa, hünärmendler, tehnika intelligensiýa, ilmi intelligensiýa, dörüjülük ugruna işleyen yazıcılar, şahirler, muzikantlar, aktörler, rejissörler sizin aýlyklarynız ýokary bolmaly. Ine şoň üçin biz sizi çağırýar, bizim etjek çalışmalarymyza goşulun. Öz ýa-ni boşanmagyňyzy goşun. Sebebi şu çalışmalar diňe Muhammed Ağa bilen Murat Gurbanow gerekkä ýa-da aktivistler gerekkä. Şu çalışmalar bizim halkymyza gerek. Biz 80-nji ýyllarda ýaşamalydar. Bol etmeli. Ine hormatly watandaşlar, men çykyşymy dowam edeyim. Ýa-ni Muhammed Ağa aýdyşýardy. Demokratik opozisiýa size korrupsiýany aýryp, korrupsiýada gazanylýan pullary gaýtyp legalny alar ýaly edip, legalny arkyň ýatyp turup, hormatly adam bolup, hemmeler size hormat goýup, sen hakyky hünärmend, ýa-ni profpodgotowkaň, professionalny podgotowkaň ýa-ni taýýarlanýyşyň üstünde hökümet işlemeli. Mesela sen 5 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl işledinmi? Sen derejeň peterip barýar. Täze tehnologiýalar çykýar, täze ýa-ni оборудование, medisin ýa-ni enjamlar çykýar. Ine şoňa sizi taýýarlamaly. Her wagt taýýarlap durmaly. Onu sen medisinaň ösüşi bilen deň ösüp gidýär. Şoň deň ösüşi bilen ösüňde täze enjamlar bolany, onu sizin diagnostikaňyz ýa-ni has düýpli bolýar we has hakyky bolýar. Onda ýangyşlar az bolýar, ölümler az bolýar. Muallimler özünün profesional ýa-ni taýýarlyklaryny östürmeli. Başga döwletlere gitmeli, görmeli, tejribe almaly. Ine şu zatlar etmeli. Bizde bolsa hökümet özüne hemme şertler döredip muallimleri, hünärmendleri, ýa-ni ýazyjylary, beýlekleri diňe özüne ýallakraklary, ýa-ni şertlerde galanlar şert berenok. Bizim öz dörejiligimizde ýa-ni yazıcı bolsun, şahir bolsun, diňe Gurbanowy, Türkmenistan Gurbanowa bagly, Serdar arkadamyza bagly, şular Türkmenistan'a bir topar, bir bolmajak, bir masara, aýdyp bolmajak zatlary ekrana çykyp aýtmaly bolýar. Näme gerek o yalan durmuş. Aýralym ony, hakykatda ýaşalym, gowuzada gowu diýelim, doguzada dogry diýelim, yalanzada yalan diýelim, bolmajaklarda bolmajak diýelim. Şet ýaşalyň, beýlek döwletler ýaly. Goýalyň şu näme gerek şu biderek öwmek, biderek ýa-ni arkada ýasamak bir adamdan. Özüni bilmeýän adamy ola birini öldürüp basyp ýurda elýän bilen onu gahrman edip ýa-ni bütün dünýä öwgerse maskara bolýar. Näme gerek şu zat? Gelin çalışmaları edelim. Gurbanowyň birinji gününe hemmemiz orta çykalyň we prezidentden Gurbanow milli liderden talep edelim. Näçip iş yerleri yok. Näçip bizim aýlyklarymyz beýlik döwletlerden pes. Näçip korrupsiýa bar. Näçip Türkmenistanda konvertasiýa yok. Näçip iki kurs bar. Näçip gara bazar ýöredýär. Bir bazar bolmaly. Näçip daşna çykyp bolanok. Näçip viza almaly. Näçip internet yok. Näçip bizim gözlerimiz ýa-ni bir garynkyda saklaýar. Näçip halk ötüren yok. Näçip investisiýa alyp diň arkadaş şäherine goýýar. Näçip investisiýa alyp bizim benzokolonkamyzy ýa-ni ulanyp benzokolonka etdiňiz Türkmenistanda. Diňe tebi walyklaryny satýar. Näçip halk ötüren yok. Näçip zavod fabrika gurup täze tehnologiýalar edip halkymyzyň tehnik intelligensiýasyny düreden yok. Bir topar soralymy? Şurum 33 ýyllar bermeli, jogap bermeli wagty geldi. Gelin şu jogaby soralyň. Gelin Gurbanowyň birinji gününe üýüşüp meçhitler var. Şu Gurbanowy we Serdar Berdimuhammedow şu jogaplary ýa-ni sorawymyza jogap soraly. Şular
ömrüne bir gedek halkın öňüne jogap bermeli. Hakykatdan hem olsa her yıl tordu mi? Olar halka ýüzlenip halkyň soragyna jogap bermeli. Näme etdiler? Türkmenistan 32 ýylda günne üskü dotyr ýylda 10-15% käwak be iň pes 5% ötýär. Näme ötýär? Aýlyklar özen ok. Öňkü ýyl 33 ýylda $100-150. Näme ötýär? Hiç adım özen ok. Bizim gülýär ýazyjylarymyz bar. Olar gizlep saklanýarlar. Bir topar yallaklar, bir topar özüne olmayan parahorlar var, onun şunkunlu kahraman oldu. Sebebi, en esası kezzap, en esası yalancı Gurbanly Berdimuhamedov milli lider. Kahraman. Onun oğlu hiç dünyada etmedik. Hiç Türkmen halkına hiç etmedik. 2 yılda neyin kahraman oluyor? Düşünün onu. Neyli? Gurbanly Berdimuhamedov 18 yılda kahraman oluyor. 2 yılda. Nemetdi. Näçe bizim ata-babalarymyz öllü, wepat boldy, beýik watan çawuşundan. Öz janyny berip kahramançylyk görkezip, onun atlary çykan oga. Günne telewizor açsam, kahramanlyk kada, kahraman serdar, näme kahramançylyk etdi? Ben şu yalan atlary aýryp bir hakyky ýaşany. Şunu diýjek bolýan. Şoň üçin ilmi bilen bagly işleýän ýazyjylar, molimler, wraçlar, teknik intelligensiýa, hünärmendler, şahirler, rejissörler, aktörler sevilýär. Gorlan. Etmeli işiniz. Her adam bilen guruluşuňyzdy şu ýagdaýlar guruluşyp, şonuň aňyny açmaly. Ýallaklygy aýyrmaly. Kezzaplygy aýyrmaly. Biz täze Türkmenistan bolmaly. Biz entek şu reçelli Türkmenistan bolmaly. Bilýärmi? 91-nji ýylda Niyazow diýen bir kezzap Türkmen maşkryçkary özüne Türkmenistan urdy. Oň özüniň Türkmenistanyny Gurbanly basyp alyp öldürip, özüniň Türkmenistanyna geçirdi. Türkmeniň Türkmenistany ýok. Hakykatdan hem nämemiz bar? Hiç tadymyz ýok. Häzir ýerlerimizde alyp dur. Indi sen Mardawy bolsaň Aşgabatda ýyp bolmaň. Daşoğlu bolsaň Aşgabatda alyp bolmaň. Eýem territoriýamyzdan baglap gidip oturýar. Indi öýe girip, öýlerinde maldy, başgalar da maldy. Betetmeli şu zatlar bolunny. Ýaşullar, men ýadymda, ýan kuş oynamany başlamda, gämide, ýaşlykda, änewde güýçli şahmatistler bardy. Men size bir daha da aýdyp bereyim. Ýadymyzda bolmasa şu Aliyeshkin geldi Türkmenistana, bir güýçli şahmatist. Şol gidip çägide bir çopan bilen kuş oynady. Zor durddy. Soňra interwýu berýär. Eger sizin çopanın soraýary güýçli bolsa, onda sizin şahmatistler näme? Şol ýaly intelligensiýa bardy. Ýaşullar hem gaty öňüdiji, pikirler bilen öňüdiji dünýägaraşlar bilen bardy. Häzir näme? Parlamentde barsaň, ýöne arkadagy şohrat, bir topar maskarçylyk. Boý bolsa ne derýin şu zatlary? Muhammed ağa, söz sizler. Murada yani aýdyp geçenlerden doğru. Men o hemme intelligensiýelere bir daha da aýtjak bolýar. Biz ýöne boş söz beremde, biz aýtýanda atlamady, bir gysy wagtyň içinde doli abasna vadem edip biler, nerden bulçada alacağımızdan aýdyp biler, konkretni her sferada näme etjegimizden aýdyp biler, onam ýuwaş-ýuwaşdan aýdar soňra ýöne men bir daha da aýtjak bolýar. Biz hiç bir daha da hawadan albaýdymda. Biz dünýäde bolan zatlary, gözümüz bilen gören zatlamady. Şu taýda ýaşap ýok. Şu adamlar şu ýurtda şol ýany edilmelerini edipdirler. Şolun geçen tejribeleri var. Şular alıp da biz aňyrda etjek bolýar. Şol üçin anyk edip bolýanyna göz ýetirenmiz üçin şunu aýtýar. Oňa sen ýurdun yer atdy, Siriyoloram gerekli. Panama diýip bir yer başladı Orta Amerikada. Южный Amerika bilen Severni Amerika arasında bir incecik bir neme. Şun arasından bir kanal geçiripdirler. Bir kanal nemeni Atlantik Okeani, Tihi Okeanının arasında.
Şondan geçen suudlar bilen hemen sistematını düzelttiğim için bütün Latin Amerika'dan yüzde kovu yaşayan. Yoksa şakal. O Latin Amerika'nın öde diktatör var devletleri o da svobodno devlet bolon için neftem gazım yok. Yöne halkın minimum $700-800 aylık alıyor. Şu regionda en kovu yaşayanlar şunu. Ödem cemiyetim 4 milyon 4,5 milyon nasiliyeti var. Ben bana aytmağım bile ne diyecek oluyor? Vatandaşlar. Bizi hareden öz vicdanımıza kanuna karşı gitmeyene mecbur eden şu hükümet. Onun belli bir maksat bilir. Sizi kul haklama için. Sizi cinayet ettirip öz diyenini size ettirme için. Şantaj etme için. Şol için aylığınızı kim veriyor? Sizi cinayete mecbur ettiriyor etmeyene. İşe girmenizde, pul verip girmenizde mecbur ediyor. Şol için hem siz o tuzağa düşen adamlar. Siz hem öz gününüzü görmek için öz soğustunuzun, vicdanınızın, namusunun karşısına gitmeli. Kanunun karşısına gitmeli oluyor. Gelin enniden melek şoları büyük götür ülkedelim. Enni Türkmenistan'ın içinde hükümet işine girmeklikte hiç vakit biziyatka alınmaz. Alınmar yanak şert töredir. Dünyadan bir yerde bak. Şu şertler ayrılanır. Aylıkla sen bir yerde işleyen adam kanunu bolup halkın karşısına gidip halktan doğru bilen pul almar yanak eder. Şu hem yerde bak bir de şunu eder. İktisadiyetin ötüşüne göre de halkın aylığın son yanak kalar. Şunun için biz şunu biliyor. Şunun kunem eğer biz hükümette siyasi güçlük gezdirsek bizim halkımızın, intelijensiyamızın yağdayı büyük götür ütgeye. Onun üstüne de bizim yurdumuzun yarattı mali ören köp. Biz ta iktisadiyetimiz bir belli dereceye yetkençe biz şunu bir bazı hükmünde de hayırlılık bilir halkımızın o yaşamamız. Şu sebepten hem de size varlı. Eğer indenmeyle öz vicdanınızın, namusunuzun, kanunun, imanınızın karşısına gitmeyecek olsanız sesinizi çıkarın, fikir edin, kurbanlık namazına varın. Biz şunu söz veriyoruz, hem de biz büyük götür, üç götürümüzde. Şunu önem bilen ait ya, bütün dünyada biz bilen hiç kimin şu haram dağdanı kollamak için sizin önünüzde durmayacağını biliyor. Yönettiğine bir şey, siz şu tapmanmanı biliyor. Bunu burada. Doğru diyen, hürmetli vatandaşlar, men yalnız aytıp geçtim. İnteligensa yeni öğretmenlerden ümit verin. Şunku günü siz öz maşalarınızı özünüz dolunduruyorsunuz. Aylık alıyorsunuz. Aylıktan gerekkel kitapları töleýäňiz. Gerekkel ýa-ni çäherleri töleýäňiz. Sizin aylıklarınızdan şu çäherler, şu kitaplar ýa-ni çap edilmeliler. Sizin aylıklarınız öz güýjüňizi goýup, nýereňizi goýup, ýa-ni çağrılar öwredip, hünärmentlik işinizi edip, şol hakyky aýlyňyz, ondan hiç kim haky ýok sizin aýlyňyzdan, ýa-ni gazetlere, jurnallara, arkadan ýa-ni sadakatyna, arkadan kitaplarına, arkadan çäherlerine, arkadan ýa-ni her bir proýektine pul tutmanyň haky ýok. Tutun ya. Sizin sorunuz. Şu wagtda ünsörün, siz öz hojalygyňyzy ýa-ni dolundurýaňyz. Her bir hojalygy dolundurmak üçin eger iki adamdan ibaratlyk hojalyk bolsa minimum $450 kazanmak bolýar. Mana ýaşajak bolsa, wagtynda ýa-ni iýip, wagtynda ýatyp, wagtynda eşikler alyp aç, ýa-ni oňuňa gidip çykyp, ýylda bir gelip 30 kalendar ýaly minimum $450 şol maşgala almaly. Ýa-ni 1-200 belki $250 aylyk, dolar meşgulüne aylyk almaly. O diýmek, şun kurs 20 mi? Realny kurs barmy? 20'den alıp bolýarmy? 3,5 alıp bolýar, onu hasap etmeliler. Diýmek, şu kursdan 20'den $450 ýa-ni adama almaly aylyk. Minimum. Minimum. Şol aylygy siz alýaňyz. Köpiňiz, baryňyz ýa. Paraxorluk edip, ziyat kalıp, o bir bolmajak problemleri düýdüp, ýa-ni zanaveska pul alyp,
medikamentleri pul alıp ya gerekmeyecek zatları pul türedip ya da hükümetin veren zatlarını yani satıp onu operasyon edip yeni bir zat edip almalı oluyor. Demek şu pullar ba yönü olur kara yankı kara buhalteriyede kara iqtisadiyetde aylanıyor. Niye mi gerek bir de kara iqtisadiyet? Bir kurs alim normalini şu pullar ba bir teyden pul dürütmeliler. Bir de şu pulları köpeltmeli. O demek neyme? Şunk oğurlayan paraxorluklar durulup bir paraxorluğu durup bilsek demedim diyene 10 milyardı ekonomika döküyor. Demek bizim satyan haritlerimiz, paraxorluklarımız, çeken kontraktlarımız şu jaya yani pul tölecek bolsak 5 milyon, şonu 2,5 milyonu kurup bolya, şonu bahadını aldık bulur para yani. Yok, şonu tışıyetli yani ulanıp biz o ekonomiyani yine de halk üstürmek için, sosyal maddi adayını üstürmek için koyuyor. Demek şu pullu yöne biz aylanışını doğru eder. Ondan da aşağı eksportu güçlendirir. Ondan da aşağı adamlara bir topor yani adatlıkları verir. Yerleri paylar. Biznesmenlere kontrol etme diyali. Mümkünçülükleri kontrol gerek. Yöne o kontrolün düğü maliyeti çalışmalı. O kontrol gelip bunu basmak için edilmeliler. O kontrol gelip şu adam, şu toçka, yani mağazin olsun, zavod olsun, şunların o işler yani, şunu neye kömekleri gerek? Ha o şu salgıtları tölep bilmeyendir. Şunun indikide tersap olsun, tölümen deyip yani ona reyting verirler. O reytinge oraya da kreditler yaptırır üstüne. Yani şu yani bir iqtisadi instrumentleri ulanıp etmeli. Onun için tecrübeli adamlar gerek, kunermetler gerek, inteligensiya gerek. Häzirki günde näçe halk tupoy bolsa, şonça yani şu hökümede bir baxt, ulu baxt. Näçe? Tegi balıklarını oğurlap bolya, yani satıp pullarını atıp bolya, arkadan şehir olup bolya, arkadan şehirine ulu 200 milyon dolar meçit kurup bolya, arkayın Akşapar filan çıkışalıp aydıma aydıp bolya, aygarada etçeğini etip bolya da tegi hiç kimi yüzüne serdilen o. Sorga anarda dursun. Eger de inteligensiya öz hakiki borçlarını yerine getirse, yani halk bilen gürleşenini üstürse halkı, ondan halk mümkün çıkıyor. Tebe inteligensiya mümkün çıkmağına mümkünçülük yok. Tebe yitirgen zat köp. Yöne sağda halkını yitirgen zat yok. Yani genelcilerin deyiş yani. Eğer de köçeler kurulmasa biz böküp yolları bekleyecek diye. Hani bize bir zat etse etsinler deyip yüreğe düştü. Çağcıklarımız közenip yani diyizden su diye yakşan aysa. O näli garşylyk 30 ýylda köçürlük bolanok. Entek bir gezek çağlam dökürlenok diye. Asfalda anada dursun diye. Şu ýaly şoň üçin size haýyş biz gelecekde size programmalarymyzy aýdyp beririz. Haýsy ulugunda näil aýlyklar ululur, näil şertler düzdürür ýöne biz sizi din aýlyklary ululdup yani şertler düzeltmez. Biz size hakiki şertler düzeltiriz. 45 saat işleyemem, koşmaça işleyemem, koşmaça aylık. 2-3 yıl işledin mi? Her 2-3 yıldan yani sen profesyonel yadayını ulutmalı. Demek seni başka devletlere akıtmalı ya da o yerden yüyütü ulu güçlü vraçlar getirip size yani sapaklar verip sizi üstürmeli. Sebebi neyse okuyumu, neyse yani hünermetliğiniz üstse şonça adamları halat ettilersiniz. Şonça adamları yetiştirdilersiniz. Einstein'ları yetiştirdilersiniz. Şonça Türkmenistan'ın derecesi galya, teýden nano tehnologiýalar etip bolýa, bir topar zatlar etip bolýa, halkyň düşünjesi ötýär. Iň ul baýlyk dünýäde. Her döwletiň iň ul baýlygy halkyň ýa-ni ilim derejesi, akyl derejesi. Şu baýlyk. Şunky günde Türkmenistanyň iň esas baýlygy näme? Tiýip baýlyk. Halk hiç adam hatap edilen o. Oraya devletden, oraya devlet benzakolonka ve bir adam için kurulan devlet. Biz bundan gitmeli. Bunun ne? Vakti geldi. Gurbanlığın Serdar Berdimuhamedov Gurbanlığın birinci gününe cevap vermeli. Şu koyulan doğru olur. Cevap veren yok mu? Köşkü gidip tutuk edip çalışmalı. Eğer hasap etmeyen gelmese ya televizyona çıkıp cevaplar vermese bir köşkü var şunu arrest etmeli, çalışmalı. Boldu. Men polislere, MHM guluklarına, yani prokuratura, harbi, pograniçni guluklara
hemmeler ýüzlenýän. Sizem halk, sizem bir asmanyň açan ýanky şünerli adamlar däl, formaly adamlar däl. Sizin formaňyz, ýa sizem dogulup ine ýanky ineden dogulup sizem özüp ýa polis bolmagy, MHM bolmagy, sizem özüňizi ýanky ofitserski nimäni dikindiňiz. Sizem asmanyň açan adamlar däl. Şoň üçin halka azar bermäň. Ömrüňizde bir gezek, Türkmenistanyň taryhyna bir gezek, halka öz istek boýunça saýlawyna ýol bermäň. Ýol berin, pardon. Şu ýaly bir kançylyk ýol bermäň, halky basmaň. Gurbanyň aýdar, gyýgyrar, ejeňiz bajaňyz da çelli ýeter. 24 saat garaşyň, biz özümüz onu tutup alyp, kimin ejet bajasyny biz onu görkezerdik. Şoň üçin haýsy urda bolsa da, haýsy urunda bolsa da, eger awraýly işläp, bu aýlyk alyp, hormatdan halkyň tarapyndan, öz başlygyň tarapyndan hormatdan hakyky beýlik döwletleri ýaly artyn ýaşajak bolsaň, sen hökman goşulaýman. Goşulyp bilmesen, her adam, bir adam taýýarlamaly. Düşünje çalışmaly. Şu zatda biz hökman edämeli. Muhammed ağa, burada mene bir şu hükümetin içindeki işleyenlere bir daha yatlatacak bolýanna. Inni dünýäi bütgedi. Biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Inni islemi adamdan ara gatnaşygy beýleki döwletler bilen giň. Eger Türkmenistanyna hökmenem, ona hiç şeki şopa da yok. Berdi Muhammed bilen oğlunun kaçıp gideceği belli. Ýa-da tutmak ediljegi belli. Şuna ykbalyn bağlap, şu gepi bilen bir kanun halkın karşısına gitýän adamlara yüzlenip aýtjak bolýan adam şu. Häzirki dünýädäki bar kanunçylyk şu ruhlady berýär. Şular dünýäň haýsy kunjeginde de bolsa, şolary halkın şu ýurtda konstitusiýasynyň karşısına giden üçin islenlik wagty. Yani ta ömürleri ýaşap ýokka şolary bilseler, arda ýa-da duruldy döwletler şuna palnamoçylar ba, şolary sud etmäne, şolary eden jinayatyna jogap berdirmäne. Geçen hepden içinde Siriýeň bir ul derejeli generalyny Şwetsiýada tutdular. Siriýede halkın karşısına giden üçin. Beşar Esed'in buyruglaryny yerine getiren üçin. Iminni advokatım, men hiç zade bilemem, men bayenni, ýokarda näme prikaz berseler, şonu yerine getirdim diýip zaşşat etjek boldy. Olam bolmady. Häzir şu proses gidip otdy. Şoňa bütün ömürlük Şwetsiýada ömürlük türme hökm berjek bolýar. Men näme diýjek bolýam burada? Häzirki dünýäde eger sen halkyň isleginiň garşyna gitsen, haçanam halk köçe çykyp öz hak hukuklaryny kanuny ýol bilen talep etdi. Hökümet çinowniklerini konstitusiýany ýerine ýetirmäge çagyryp, olam öz etmeli işlerini gelin eden işleriniz jogap berin, katap berin diýip çagyrmagy olam haklary bar. Şoňa hiç kim karşı gidip bilmeli. Ne hükümetin polisiýasy, ne kenbeleri, ne prezidentski nemelerinin goraýjy varesyn nemeleri, ahranalary. Şol üçin hiç kim halkın şu talapynyň öňünde durup bilmeli. Kim şoňa öňünde dursa bilgin cinayet işi sizin karşınızda olgunur. Siz niretde kaçıp gittiğiniz hükmen ele düşüyorsunuz bellidir. Men şunu söz berýän, tebi şu boyut duranda. Şol çiğnem her bir yurdun içinde halk hareket edenle polisiýa şolary goraýar. Polisiýa dine bir ýagdaýynda şu zatlara goşulýar. Olam öz nimen içindekilerin arasında dava boljak boldy. Bir düzgünçiligi yol berjek bolsalar. Şol mitinge gelen adamlar vurup yenşek bolsalar, şolun karşısında durmaly. Miting etýän adamlary goramaly. Olan borcu şondan bar. Yani konstitusiýa olara şonu diýer. Siz halky goramaly.
halkın protestini oramalı. Tebe konstitusiya boyunca halkın protest etmeni, hükümet yol başçılarını cevapgarçılığa çağırmağa hakkı var. Şu sebepten men hemme halkın karşısına gidecek bolamam. Sizin ıkbalınız halk bilenler, şu tarzda yaşamalılarsanız bir tane haramdadani bilýäňiz, siz bizden beter gowulýaňyz, şol üçin ona ıkbalınız bağlamak. Bize düşünükli. Şu atlam halk sesini çıkarmadığı için siz hem nälaje değil, şu taraf düşüp dursanız birli neme bolan priçineler boýunça häzir işläp ýörün. Ýöne halk hareket edenle halkın karşısına gitmek. Bolun brada. Sağ olun. Benim bir goşluk aýdanmyda ine MHM, polis, prokuratura, suwutda işleyen adamlara ýülenýär. Ünsörüm, bizim 6 milyondan gowrak halkymyz bar. Bu ofisial maglumat, Türkmenistan berýän maglumaty. Ýöne menin pikirimçe 4 milyon gowrak halkymyz bar. Indi siz 4 milyonu halkyny gowraman, şolun konstitusiýa boýunça haklaryny gowraman, demek 2 adamyň hakyny gowraýar. Onun gurbanyny Serdar Berdimuhammedov. Bu logika giren okul. Türkmenistan deyip şu 2 adamın hakkını koruyan ve galan 4 milyonun gowrak adamın haklarını koruyan yok. Gaytip onun haklarını bolup şu dine 2 adamın yani hakkını koruyan. Talayan adamlar. Awa. Onun 2 adamın halkı talap arkadaş şäherler buraya bir-birini öldürüp yani prezidentler verýär. Atasy oğluna verýär. Adamlar hasap etmeyen, seslerini seyretmeyen bizim seslerimizi oğurlar. Dine şoň üçin biz şu tutsaň edip basmadyk. İkisinden. Şoň üçin hormatly MHM, polis, prokuratura, suwut işgärleri. Soňky ine 3-4 aýda sizin hereketleriniz üçin köp taňa ýakladym. Ramazan bayramy geçdi. Bir arys etmediňiz. Näçe adam bardy? Özüňizden baryp Ramazan bayramyna aýda okudyňyz. Taňa ýakladym. Şu ýaly halk bilen bolup hareketler etmeli. 4 milyondan goloy halkı, bar halka seyretmeyen dine 2 adam yani gurbanın serdarı seyredip onun haklarını korap olur hemme ministeriyası bolup saklamalı. O ne doğru? O sizin iş prinsipiniz yani kasamaydan adamı düğünün bozuyor. Fikretmen şu 2 adam Türkmenistan, galan Türkmenistan ne? Şonu korusak Türkmenistan koruya fikretmen şu. Gaytip näder şol 2 adam Türkmenistan'dan bütün halk Türkmenistan ýagnyny çıkarma. Şu haklar bize barmakta düşünürýär. Bir başka düşünmem bolan şu haklar. Siz menden gowulýaňyz şol hakkary. Şoň üçin wagty geldi. Häzir halk galar. Ömrüne birinji gerek. Siz halkyň oduny aldyňyz. Halkyň geri oýlaryny ýok etdiňiz, türmäge bassaňyz. İnni halk kalıp başlarına, geri oylar dörek başlarına, inni yine olarak şunu etmem. Haşt. Her adam hakkını korumalı. Amerikan prezidenti bir kanun çıkarıyor. Onun yankı asistanı diye, siz ne yapmış böyle kanun çıkarıyorsunuz? O kanun size karşı diye. Onun günah diye. Şu men prezident. Erti men halk yalı adam. Şu kanun halkı koruyor. Mena korar erti diye. Şunu yalı. Şu adamlar siz şolu adatlyk berseňiz, şolu ýa gahrymanlyk dörep başlady halkyň içinde. Ertir döwletiň hem senem hemmetini gora, konstitusiýany gora. Sen çağlyň haklaryny gora. Sen gejini gora. Düşünün şu adatlara. Fikir etmeň, bir revolýusiýa etjek, ondan pul aldyk, mundan pul aldyk, täze gelen munça da bolmaz. Ol MHM metodikasy. Bizim aýdan zatlarmyzy. Şu neçeli aýdan ýok. Bizim size vada berýän zatlarmyzy şunun öneçelli aýdan ýok. Bir prezidentim aýtmady, ýa bir çynowniýam aýtmady. O nähili şol ýaly bol. Biz durly, biz başaça, biz hökümetde işlämdik, pul ogurlamdyk. Öz ýa-ni janymyz bilen gazanýar hemme zatlary. Biz gazanjyň derdini we gazanjyň gadyryny bilýäris. Bilýän adam. Şonuň üçin halkyň yani işlep kazanyan kadarını halkın adamını biz oğu düşünüyor. Sen şun göründü tenin dağı diye. Edil şuraya sen kösünyen. Biz ol çinonik olup işlep pul oğurlap bir topar cahil edinip
daşary ýurtlarda ýa-ni binalar edip girip ýöremdi. Şonuň üçin täze gelen öňküçi de bolmaz, öňküýär bol diýip ýadyňdan çykarma o zatlar. Mümkin däl. Bizim aýdýan zatlarmy diýip, bizim size düşünürýän zatlarmy indi şu geçerli. Intek bir sana pozisiýa düşünürip gören o. Çeýnep berip oturýar. Häzir syýasy programmalarmy diýip, ykdysat programmalarmy aýtsak, indi şonu intek hiç kim aýdyp gören o. O näde biz gurban bolýar bolar? Mümkin däl. Bizim içimizde ganymyz başka, bizim içimizdeki molekularımız da başka. Bu näde biz gurban bolýar bolar? Şu neçeli halkyň arkasyny tutup gelýär. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, çalışmalara taýarmy? Etjekmisiňiz? Gelin edelim. Bir gezekde bir günne hemme zat bolýar, hemmemiz goşulsak bir sany okum atylmaýar. Bir sany adam kösenmeýär. Çalışmalar bayramçylyk bolýar. Hakyky Gurban bayramı bolýar. Ine. Muhammed ağa, şunuň bilen biz ruhsat bersen gutara efirde. Bu tormakak men sizi bir daha da çağıracak bolýan hormatly watandaşlar, bize görüşe maddi ýagdaýdan kömek görek. Diňe maddi ýagdaýdan da bize köp kömek bererek, ine maddi ýagdaý üçin men ýürüte sayt görkezeyim size. Ine şu saytda donation diýip bir zat bar, intern. Ne donation bar. Şuna bassaňyz, pardon. Şuna bassaňyz donation'a ine ýürüte 4 hili kömekler bot bilen. PayPal'da geçip bilýär. Adamly ýetgizip geçip bilýär. Patreon'la, Boosty ve göni ýa-ni pul geçip bilýär. Bize kömekler bererek sebebi häzir çykdyrjymyz bolar. Biz 2 aýda bir kişiler halkymyza ýa-ni şu mümkin çalışma mümkinçilikleri döretmeli. Şonuň üçin kim näme boşan kömek etbilse bize köp kömekler bererek, diňe maddi ýagdaý däl, başga kömeklerim bar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Yine şu sayta girýäňiz, şu ýerde donation diýen näme basýaňyz we şu ýerde gelip çykýar. Mundaşyndan ýene bir zat basaly size berýän, yine hormatly watandaşlar, şu sayta girýäňiz, şu ýerde Palsiş platforma dewlet edýäňiz, yine şu ýerde bizim size hödürleýän programmalarymyz bar. Näme biz size wada berýär. Ünsüň ors diline kim ors dilini okuyacak diýense, yine şu ýerde türkmen diline de var. Yine türkmen diline. Okap bilersiňiz özüňiz we soruňyz bolsa berip bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz ruhsat berdiňiz efirimizi geçirip gutarýar. Muhammed ağa. Men ýene bir da aýdaýyn nädir şu ýanky kömek barady. Hormatly watandaşlar. Biz şu an ýörüýte toporlar döretdik. Kimde kimem? Eger şu toporlaryň agdasy bolup, şu taýda diňe biz hereket etmek üçin, ýani praktiski hereket etmek üçin. Şu toporlar, iş toporlar, ýani şu topora girden her kim edibilýän iş bar. Şu etmeli işleri biz şolara zadaniye berer, şolary ýerine ýetirmer. Şol üçin şu toporlary girmek üçin muradaga ýüzlenip bilerdiler. İkinci de hükmen bize maddi kömek gerek. Biz ýörüýte Gurbanlyk bayramı için, gurbanlyk için ýörüýte taýinliklary berýär. Bize hükmen maddi kömek gerek. Näçe maddi kömek köp bolsa, şonça biz işimizin hilini hem çalklaştırar, hilini hem abyomunu ulaştırar. Şu sebepten köp zatlam size bağlı. Şol üçin biz sizin hem maddi kömeğinde hem iş kömeğinde garaşýar. Sizin adyňyz hiç ýerde çykmaz, hiç ýerde aýdylmaz. İş topora girýän adamla da ne ýüzüni açmak gerek, ne adyny vermek gerek. Diňe berilýän zadaniýalary günneki etmeli işlerini yerine ýetirer ýanak biz zadaniýa berer. Şol üçin bize goşulşyň, gelin hemmen bilelikdi. Inni demeýler, har bolup ýaşamaýly. Inni demeýler, wejdanymyzyň, namysymyzyň, imanymyzyň garşyna gitmeýli. Gelin inni demeýler, öz ýurdumyzda eýe çykyp dastoýny ýaşaýly. Gelin inni demeýler, watanymyzy hiç kime taýlatmaýly. Gelin
Inni demeyle biz başkaça dünya cemiyetçiliğin rahatlıklı yaşayalım. Çağalamız taşlamayalım. Tesekün yurtlarda kol olmayalım. Öz yurdumuzun hakiki eyeti olayım. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Agattoğlu deydi. Kösünü bilip, yaşa bilip, başına maşgalalarımızdan ayrılıp, maşgalalarımız bozulup, bir topar yani problemalar çekip indi koyup. Türkmenistan azat olmalı ve Türkmen halkı baktı olmalı. Vakti geldi. Bizim ayrıtlı yardımımızın vakti geldi. Biz siz şunu çağırıyaz. Biz şu ayrıtlı yardımları etmeyene tayar. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşigimizi butorýar. Egerde sorumuz bolsa, kommentariýada ýazın, biz size jogap bereriz. Egerde hereketler goşuljak bolsaňyz, ine men Telegram adresim, adym, familiýam aşagyna ýazylgydyr. Telegramda bizapasna habarlaşyp bilersiňiz. Günne habarlaşan adamlar bar. Intek şu neçeli birem tutulanyp, hiç kim hiç tat bolanyp, arkadan habarlaşyň, biz konfidensiality garantiýa berýär. Näme onda indi gepleşikleri çeli hoş tagyň, hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Türkmenistan hükmen azat bolur. Yok.